Baýlyga tarap ilkinji adım isleg. Ähli üstünlikleriň başlanyç nokady. Ençeme ýyl mundan ozal Edwin Barnes Orange'de, New Jersey, Harriet Oatlesyndan düşenini, daş keşfi ýykmandan ýatladýanam bolsa, onuň pikirleri şalara mahsusy. Demir ýoluň uğruny syryp Thomas Edisonyň iş ýerine tarap barýarka, ol dartgyny oýlara çümüpdi. Hyýalyny Edisonyň öňünde durşuny göz öňüne getirýärdi. Ömrüne iň esasy ýykyn edýän zadyna, beýik oýla tapajynyň hyzmatdaş bolmak barada güýçli islegini amala aşyrmaga mümkinçilik bermegini Jenap Edisondan haýyş edip durşuny eşitýärdi. Barnesyň ýykyn edýän zady höwesselli, ol islegdi. Bu juda ýiti, ähli zatdan üstün çykýan gürsürläp duran okgunlulukdy. Ol gutornukly kesiplenenni. Bir näçe ýyldan soň Edwin Barnes Edisonlan oýla tapajyny ilkinji gezek görenini duşun otagyna ýene-de duşuşdy. Ýöne bu gezek onuň islegi amala aşypdy. Ol Edisonyň hyzmatdaşy boldy. Ömrüniň başardyğı hakykaty urly. Barnes üstünlük gazandy. Sebäbi anyk maksady saýlap aldy. Oňa özünde bar bolan ähli energiýasyny, erkini, güýjüni, ähli ihlasyn bagyşlady. Ýzynak köprüleri ýakan adam. Onuň gözleýän mümkinçiligi döreýänçe 5 ýyl geçdi. Özünden başga hem kişi üçin ol bary ýok Edisonyň telekeçilik işiniň tigrinäki bir synjagazdy. Ýöne öz aňynda bolsa, ol bu ýerde işläp başlan gününden şol minutdan bäri Edisonyň hyzmatdaşy boldy. Bu anyk, islegiň güýjüniň ajaýyp suratlandyrmasy. Barnes öz diýeni göwerdi. Sebäbi durmuşdaky bar zatdan beter Edisonyň işewir hyzmatdaşy bolmagy isläpdi. Ol bu maksadyna ýetmek üçin meýilnama işläp düzdi. Ýöne şunlukda ol ýyzynak ähli köprüleri ýakdy. Ol özüniň islegini düýrmegi bilen berilipdi. Bu onuň bütün ömrüniň esasy ideýasyny, soňra bolsa hakykaty urly. Orange'dan uğranna ol özüne men Edison nähilem bolsa bir iş bermäge göwnetjek bolaryn diýmedi. Ol şeýle diýdi. Men Edison bilen görüşerin, hemde onuň hyzmatdaşy bolmak isleýändigime ynandyraryn. Ol özüne eger Edisondan isleýän zadyma ýetip bilmesem, birden başga bir mümkinçilik dörese, men ony äsgermezlik etmerin diýmedi. Ol şeýle diýdi. Bu dünýäde maňa gerek bolan hemde ýetmegi niýet edinýän ýeke zadym bar. Men Edisonyň işewir hyzmatdaşy bolmagy isleýärin. Men ýerimde köprüleriň baryny ýakýaryn. Hemde bu isleginiň amala aşmagynyň hatyrasyny ähli geljegimi hem goýýaryn. Ol özüne ýygy çekilere ýol goýmady. Ol ýeňmeli ýa-da ölmeli. Ine Barnesyň üstünlüğiniň taryhy şeýle. Özüňi mejbur et. Ýerde bir serkerde jeňde ýeňiş kazanmak üçin netjek netije gelmek gerek bolan ýagdaýa düşüpdir. Ol öz leşkeri bilen san taýdan agdygly edýän kuwatly goşuna garşy durmaly. Ol eskerlerini gemilere mindirdi-de düşmanyň ýurduna ýüzüp barypdyr. Adamlary, ýaraglary düşürip, ýüzüp gelen gemilerini ýakmagy buýrupdyr. Ilkinji döwüşiň öň ýanyna eskerlerini ýüzlenip, ol şeýle diýipdir. Siz gemilerimiziň alawlap ýanýanyny görýänsiňiz. Bu biziň şu kenardan diňe ýeňen ýagdaýymyza gidip biljekdigimizi aňladýar. Biziň başga çykalgymyz ýok. Biz hökman ýeňmeli. Ýogsam helak bolarys. Onsoň olar ýeňipdirler. Islenlik işde ýeňiş kazanmak isleýän her bir kişi gemilerini ýakmaga hemde ýyly çekilmäge tarap ýoluny kesip taşlamaga taýýar bolmalylar. Diňe özüňi şeýle mejbur etmek arkaly aňyňy ýeňişe bolan güýçli isleg bilen tutaşdyrmak mümkindir. Bu üstünlük üçin zerurdur. Chicago'da bolan uly ýanganyň ertesi güni ýerden söwdegärleriň bir topary State Street'de dükanlarynyň tüseleýän külüne garap duran ekenler. Söwdegärler dükanlaryny gaýtadan dikeltmelimi ýa-da gowsy Chicago'ny goýup özlerini ýurdun geljegi uly bolan başga bir etraplaryny täzeden başlamalymy diýen mesele barada
pikir alşýar ekenler. Olaryň birinden özgüsi Chicago'dan gitmeli diýen netijeye gelipdirler. Galma kararyna gelen kişi dükanyň kulüni görkezipdirdi, şeýle diýipdir. Gentlemenler, näçe gerek ýansa-da, men hut şu ýerde dünýäde iň uly dükan guraryn. Bu 100 ýyldan mowrak wagt mundan öň bolan zat. Dükan gurulypdyr. Ol güýçli islew hukmunda belli bolan aň güýçinde dikilen äpet ýadygarlyk ýaly bolup häzirem dur. Marshall Field üçin beýleki söwdegarlaryň ýaly hereket etmekden aňsat ýol ýokdy. İşler yaramazlaşyp, geljek garanky bolup görnenni, olar has gowwalar öýden ýerlerine gidipdirler. Marshall Field bilen beýleki söwdegarlaryň arasyndaky tapawdy üns beriň. Çünki üstünlük kazananlaryň ählisiniň diýen ýaly ýeňişe uçranlaryna hut şol tapawutlandyrýar. Puluň näme berip biljegini akyl ýetiren her bir adam oňa ýetmäge ýykyn edýär. Emma ýönüke islew baýlyk getirmeýär. Şowsuzlyklar ikrar etmeýän tutanýarlyk bilen berkidilip, ol şoňa dol berilmek derejesine ýetmelidir. Anyk mailnamalaryň we maksady ýetmeň usullarynyň işlenilip taýýarlanmagyny eltmelidir. Şonda baýlyk sizinkidir.